Yar bilim sary. Guldumy gyrkanyp 40 ýol geçermen. Eger kim eýletse, yar bilim sary. Gadam yerine kanat bağlap uçarmen, diýse dilber aşyk ýör bilim sary. 40 ýyl gol gowşuryp gullukda dursam, 6 günçe görmen 60 ýyl ýörsem, bir şunçakly bolsa görsem jan bersem, jemalyň görküde yar bilim sary. Ne laýykly ýüzüm bardy tutarga. Ne aýry gapym bar andan giterge. Umydym bar goýmoý belaý beterge dergahyndan açda der bilim sary. Bir kimse ýolukdy. Detli şeraply. Yellen jaýnamazy, suwdun mehraply, egini akyry daly, ýaşyl nikaply, uğraşdy bir azap bilim sary. Ýoldaş bolup, bile ýördüm bir meýdan. Meýdan içi dolup oturmuş merdan. Bir ýeýwan üstüne çarlap 4 ýerden diýdiler, goluňny ber bilim sary. Brawy diýip çağırdylar, eltdiler. Kannadyň diýip gulagymdan tutdular. Istihanım 60 para etdiler, diýdiler. Mert bolsaň dur bilim sary. Magtym guly. 5 gün aşiret sürmäge. Zaýymesdir eglenmäge durmaga. Kararym ýok oturmaga turmaga. Agdyn asyp durmuş yer bilim sary.